Gepleyer Azatlyk Radiosu. Akşamlar hayırlı olsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2017-nji ýylyň 14-nji apreli hepdeniň anlygyny eferde habarlar gündeligi gepleşigimiziň etaty bölügine başlamadan ol täzelikleri dinleň. Olaryň mazmuny bilen sizi men Gözel Hudaýberdiýew tanışdyrýaryn. Birleşen Ştatlaryň Döwlet Departamenti Siriýanyň prezidenti Başar al-Asadyň geçen hepde hökümet güýçleriniň hemiki ýaraglary ulananlygy baradaky aýplamalar 100% galyp diýip aýdanlaryny ret etdi we Damask hem onuň ýarany Moskwany hakykaty gizlemekde aýplady. Asadyň 13 aprelde Fransiýanyň AFP agentligine beren interwýusunda aýtmagyna görä, hökümet ähli hemiki ýaraglaryny tapşyrypdyr. Hiç bir hüjüme amala aşyrmagy görkezme bolmandy. Bizde hiç hili hemiki ýarag ýok. Biz öz ýaraglarymyzdan birnäçe ýyl mundan öň elçekdik diýip Asad Damaskda AFP agentligine aýtdy. Döwlet departamentiniň medeniýet wekili Mark Toner Siriýanyň lideriniň aýdanlary ýagdaýy bulaşdyrmaga tynanşyk diýip adlandyrdy. Soňky hüjümleriň we Idlibde bolan hemiki ýaragly hüjümüň Siriýanyň hökümeti Siriýanyň rejimi tarapyndan amala aşyrylan bolmagyna hiç hili şüphe ýok we bu diňe bir uruş kanunlarynyň diýelenmegi bolman, biz muny uruş jinaýatçylygy hataplayarys diýdi. Fransiýanyň daşary işler ministri Jean-Marc Ayrault Asadyň söýlen sözi 100% ýalan diýip 14 aprelde Pekin'e eden saparynyň dowamynda aýtdy. Siriýanyň hökümeti we ýurtda 6 ýyl bäri dowam edýän grajdan uruşynda Asadyň etaty ýarany ortiýet 4 aprelde gozgalaňçylaryň elindäki şäherde 80 adamyň ölümine sebäp bolan zäherli gazyň hökümetiň atan bombalarynyň gozgalaňçylara degişli hemiki ýaragly ambara düşmeginiň netijesinde ýaýranlygyny aýdýarlar. Günbatar muny ret edýär. Owganistanyň resmiýetleri Nangarhar vilayetinde Islam döwleti toporunyň bazasyna hüjüm etmek üçin güýçli bombanyň ulanylmagynyň ýurdun hökümeti bilen saatlaşdyrylandygyny aýdýarlar. Owganistanyň gündogrunda Islam döwleti toporunyň söwüşçileriniň ulanýan ýerzeminler toplumuna Birleşen Ştatlar tarapyndan atylan ýaragyň ýadro bolmadyk iň uly bombadygyny we hüjümüň netijesinde Islam döwleti toporunyň azyndan 36 agzatynyň öldürilenligini Owganistanyň Goranmak ministrligi öz beýannamasynda ma'lum etdi. Öldürilenleriň sany desine gararsız çeşmelerden tasdiklanmady. Emma ministrligiň medeniýet wekili Davlat Waziri bu güýçli partlamada hiç bir raýatyň helak bolmanlygyny aýtdy. Owganistanyň prezidentiniň administrasiýasy bombanyň hökümet bilen saatlaşdyrylyp atylandygyny aýtdy we howa hüjümi Owganistanyň milli howpsuzlyk güýçleriniň hem Birleşen Ştatlaryň güýçleriniň edýän tagallarlaryny goldamak üçin geçirildi diýip habar berdi. Gepleyer Azatlyk Radiosu täzelikleri dinleýärsiňiz. Pakistanyň Demirgazagynda Mereke dine dil ýetiren bolmagyny guman edip universitetiň studentini öldürdi. Universitetiň we polisiýanyň resmiýetleri Mardan şäherinde Abdulwali Khan universitetinde studentleriň bir toparynyň okuw jaýynyň binasynda Maşal Khan adly studenti sosial mediada dine dil ýetiren mazmunly maglumaty paýlaşmakda aýplap urup öldürenligini habar berdiler. Hüjümüň videosunda 23 ýaşly Maşalyň ýerde ýatanlygy we daşyndaky adamlaryň ony taýak bilen ýenjýänligi görkezilýär. Hüjümde guman edilýän adamdan 10 adam tutsak edildi diýip yerli polisiýa habar berdi. Pakistanda dine dil ýetirmeklik ölüm jazasyny göz öňünde tutýan jinaýatçylyk hataplanýar. Barlyk we howpsuzlyk merkeziniň maglumatyna görä ýurtda 1990-njy ýyldan bäri adamdan 65 adam dine dil ýetirmek aýplamasynyň esasynda ölüm jazasyna hökm edildi. Washington Owganistanda barlaşygy gazanmak boýunça 14 aprelde ortiýetde geçirilýän konferensiýa gatnaşmagy planlaşdyrmaýar diýip Birleşen Ştatlaryň Döwlet departamentiniň medeniýet wekili Mark Toner aýtdy. Biz bu regional gepleşiklere gatnaşmagy planlaşdyrmaýarys diýip Toner 13 aprelde aýtdy we onuň maksady anyk däl diýip bellädi. Şeýle-de Toner munyň ortiýetiň regionda bir taraply täsirini görkezmek boýunça tynanşygyny meňzeýänligini aýtdy. Moskwa Owganistanda milli ýaraşyk prosesine we Talibanyň hem Owgan hökümetiniň arasynda göne gepleşiklere bagyşlanan maslahata 10 ýurda çağırdy. Dekabr aýynda Moskwa Owganistanda ýaraşyk prosesine başlamak boýunça Orsiýanyň, Pakistanyň we Hytaýyň diplomatlarynyň gatnaşmagynda konsultasiýalary geçirdi. Fevral aýynda maslahatyň formaty ýaýwanlandyrylyp, oňa Owganistan, Iran we Hindistan goşuldy. Hormatly radio dinleýijiler, siz günüň käbir täzelikleri bilen tanış bolduňuz.
Azatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýäňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmek ýatdan çykarmaň. Azatlygy SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Orsiýetiň Milli Howpsuzlyk Goýunçy Geňeşiniň başlygy Nikolay Patrushewiň ýakyn günlerde Türkmenistana yglan edilmedik sapar bilen baryp gaýdanyny garaşsyz çeşmeler habar berdi. Nikolay Patrushewiň 11 aprelde Aşgabatda baranlygyny Gündegor.org saýty 12 aprelde habar berdi. Azatlyk radiosynyň Orsiýetli ygtybarly çeşmesi Orsiýetiň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň başlygy Nikolay Patrushewiň öz ornwasary Raşid Nurgaliýew bilen birlikde Aşgabatda baryp gaýdanyny aýtdy. Patrushewiň sapary barada resmi derejede maglumat berilmedi. Orsiýetiň Milli Howpsuzlyk Geňeşiniň metbugat gullugyny habarymyz ýok diýip Azatlyk radiosyna aýtdylar. Orsiýetiň Türkmenistanyň ilçihanasynyň resmileri Patrushewiň sapary barada özleriniň gepleşmäge taýýar dälliklerini ma'lum etdiler. Merkezi Aziýa boýunça Orsiýetli syýasy analitik Ajdar Gurdowyň bellemegine görä, yglan edilmezden geçirilen sapar halkary tejribesini adatçy taraplaryň özara maslahat edýän meseleleri barada köpçülüge ma'lum etmekden ir hasab edilýän ýagdaýyny amala aşyrylýar. Ajdar Gurdow şeýle diýdi. В данном случае Патрушев, как известно, представитель... Ma'lum bolşuna görä, Patrushew Russiýanyň howpsuzlygyny üpçün etmek boýunça strukturasynyň öküli bu ýagdaýda eger sapar bolan bolsa, maslahat edilen meseleleriň howpsuzlygy baglydygyny çak edip bolar. Bellemeli mesele. Şugun Gazagstanyň kollektiwlerin howpsuzlyk ýalaşy guramasynyň geçirilýän sammitini Orsiýetiň prezidenti Putin ýakyn gündegordaky we Awganistanyň howpsuzlyk problemalary bilen baglylykda Merkezi Aziýa ýurtlarynyň howpsuzlygy meselesini ýene-de gozgody. Центральная Азия в связи с неблагоприятной обстановкой. Kollektiwlerin howpsuzlyk ýalaşy guramasynyň sammiti 14 aprelde Bişkekde geçirildi. Gurama Merkez Aziýa regionunyň 3 ýurdu Gazagystan, Kyrgyzstan we Täjikistan girýär. Orsiýetli bilermen Türkmenistan gurama agzap bolmasa-da, soňky döwürlerde howpsuzlygyny üpçün etmek meselesini ünüsi arttırýanyny belledi. Ajdar Gurdow şeýle diýdi. Гарантией безопасности является либо повышение резкой боеспособности. Howpsuzlygyň kepil geçilmegine şu günkü gün güç strukturalarynyň ilkinji nowatda da ýaragly güýçleriň sögeş ukybyny çürt kesik ýokarlandyrmak ýa-da harby tekniki we harby ýalaşyklar arkaly beýleki ýurtlar bilen ýaranlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak arkaly gazanyp bolýar. Meniň pikirimçe, Patrushewiň sapary ýurtlaryň arasynda howpsuzlyk goýunça hyzmatdaşlyk barada pikir alışmak maksadyna gönüktirilen bolmagy mümkin. Orsiýetiň we Türkmenistanyň ýürüti gulluklarının arasyndaky hyzmatdaşlyga da degişli bolup biler. Специальными службами России и Туркменистана. Orsiýetiň Milli Howpsuzlyk Goýunçy Geňeşiniň başlygy Nikolay Patrushewiň Türkmenistana sapar edenligi barada berilen maglumat, onuň Azerbaýjana sapar edip 10 aprelde Prezident Ilham Aliýew bilen geçiren gepleşiklerini howpsuzlyk hyzmatdaşlygyny maslahat etmeginiň ýa-da gawat geldi. Şeýle-de Nikolay Patrushewiň Aşgabatdan sapar barada maglumatlar Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Gazagstana garaşylýan saparynyň öň ýanyna gawat geldi. Türkmenistanyň prezidentiniň 12 aprelde Gazagstana döwlet sapary bilen barmagyna garaşylýanyny Gazagstanyň daşary işler ministri Kayrat Abdurrahmanowa salgylanyp Sputnik neşri habar beripdi. Iň soňky gezek Gazagstana 2013-nji ýylyň 10-11 maýyna sapar eden Berdimuhammedowyň Gazagstany indik etjek saparynyň 18-19 aprel aralygyna geçirilendigini Gazagstanyň daşary işler ministri Kayrat Abdurrahmanow ma'lum etdi. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi men Sahra dowam etdirýän.
Türkmennewit Döwlet Konserniň Balkanabatdaky edarasynyň işgärleri saglyga howp salýan önümçilikde işleýänligi üçin öz aýlyklaryna goşulýan goşmaçalaryň inni 4 ay bäri tölenmeýändigini aýdýarlar. Bu konserniň Balkanabatdaky awatlaýyş we sadlaýyş müdirliginiň kevşirleýijiler şahamçasynyň käbir işgärleriniň Azatlyk radiosynyň çeşmelerine gurrun bermegine görä, bu goşmaça tölek degişlilikde her bir işgäriň aýlygynyň 6%-ine barabar bolup, munyň bilen birlikde işgärlere her gün paýlanmaly süýt gatyk önümleri hem berilmeýär. Gurrun edilýän şahamçanyň käbir işgärleri munyň sebäpleri bilen gyzyklanyp, özleriniň edaranyň zähmet bölüminiň müdirine ýüz tutandyklaryny we aýlyklarynyň öňküsünden az, ýagny aýlyk haklaryna goşulýan goşmaçalaryň berilmeýändiginiň sebäplerini aýdynlaşdyryp bermegi sorandyklaryny aýtdylar. Edaranyň zähmet bölüminiň müdiri bize konserniň kabul eden karar esasyny aýlyklaryň 6% möşürnäki goşmaçalary inni 2%-e getirildi diýdi. Ýöne biz ondan şol kararyň nusgasyny ýa-da göçürmesini görkezmegi haýyş edenmizde, onu görkezmekden ýüze urdy. Şeýlede biz aýlyklarymyza 2% möşürnäki goşmaçalaryň goşulmaýanlygyny aýdyp, munyň sebäplerini soranmyzda resmi muňa jogap bermekden saklandy. Dip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli adynyň efirde agzalmadlygyny soran bu edaranyň işgäri aýtdy. Yeri gelenine bellesek, bu maglumaty Türkmennewit Döwlet Konserniň Balkanabatdaky awatlaýyş we sadlaýyş müdirliginiň zähmet bölüminiň jogapkär resmisi hem tasdiklady. Bu bölümiň adynyň efirde agzalmadlygyny soran jogapkär resmisi Azatlyk radiosyna beren maglumatynda häzirki wagt tutuş Türkmennewit Döwlet Konserni boýunça gaýtadan sanawyň geçirilýändigini we şol tamamlanýança goşmaçalaryň saklanýandygyny aýtdy. Emaul gurrun edilýän sanawyň haçan geçirilip gutaryljakdy we işçilerin goşmaça aýlyk tölegleriniň haçan beriljekdi ýa-da berilmejekdigi barada anyk bir zat aýtmakdan saklandy. Şol bir wagtyň özünde Türkmennewit Döwlet Konserniň Balkanabatdaky awatlaýyş we sadlaýyş müdirliginiň kevşirleýijiler şahamçasynda işleýän käbir injenerler agdalýan müdirligiň başga-da adyndan 10 şahamçasynyň bardygyny we olarda işçilerin aýlygyna üstüne berilmeli 6% möçürnäki goşmaçalaryň berilýändigini aýdýarlar. Mundan başga bu müdirligiň 8 aprelde geçiren ýygnanda geljek aýlarda iş orunlarynyň kemeldiljekdigi we käbir işgärleriň işiniň dolu stavkadan ýarym stavka geçiriljekdigi ma'lum edildi diýip bu ýygnaga gatnaşan injeneriň biri aýdýar. Käbir injenerleriň we şahamçalaryň ýolbaşçylarynyň gatnaşmagyna geçirilen bu ýygnakda müdirligiň ýolbaşçysy şahamçalaryň müdirlerine bu çäre seretaply çemeleşmek we işgärleriň maşgalasynda näçe adamyň işleýändigini öwrenmegi, şoňa görä işgärleri işden çykarmak ýa-da stavkasyny kemeltmegi tawşyrypdyr. Ýatladyp geçsek, geçen aýyň ahirinde Türkmennewit Döwlet Konserniň Balkanabatdaky ýüriti guruluşy gurnama trestiniň käbir işgärleri Azatlyk radiosy bilen habarlaşyp, öz işleýän puwdaklarynda iş orunlarynyň gyýyldylmandan we käbir iş orunlarynyň ýarym stavka geçirilmeginden alada edýändiklerini aýdypdylar. Şonolor bu barada Türkmennewit Döwlet Konserniň ýokary derejeli resmiler tarapyndan özlerine anyk jogabyň berilmeýändigine, ýöne iş orunlarynyň gyýyldyljakdygy hakda bu edarada jogapkär wezipeleri eýleýän dogan garyndaşlarynyň aýdandygyny belläpdiler. Mundan başga geçen aýyň ahirinde Türkmenistanda şu ýylyň aprel aýyndan oktyabr aýy aralygynda Newit gaz puwdagynyň işgärleriniň aýlyk haklaryndan 15-20% saklanyp alynjakdygy we munyň şu ýylyň sentyabr aýynda Aşgabatda geçiriljek Aziýada 2017 oýunlary üçin harçlanjakdygy aýdylypdy. Inni 2 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistanda Newit gaz puwdagyny işçileriň, spesialistleriň iş orunlarynyň kemeldilmegi ýa-da iş orunlarynyň dolu stavkadan ýarym stavka geçirilmegi dowam edýär. Türkmenistanyň bu puwdagyny soňky özgeçlikler dünýäde energiýa terişdeleriniň bahasynyň 7 derejede pese gaçmagynyň çäginde bolýar. Gepler Azatlyk radiosu efirde sizi bilen men Sultan Atçylywa gepleşiklerimizi dowam etdirýäris. Soňky bir ýylyň dowamynda Aşgabat şäheriniň jemgyýetçilik awtologlar gatnaýan ähli köçelerinde rekonstruksiýa işleri geçirilip, köçeler giňeldilip, awtodrollar hem täzelendi. Emma bu geçirilen işleriň köpüsiniň ýaşaýjylaryň bähwidine bolmandygy hem aýdylýar. Köçelerden ýerasty geçirgeleriň, aýlyk ýolly köpürleriň gurulmagy bilen çatyryklarda ýerleşýän müňlerçe ýaşaýyş jaýlary ýumurlyp, ýaşaýjylar mejburi göçirilen bolsa, rekonstruksiýa işlerinden soňra ozal bar bolan awtobus duralgalary tasýarpy diýen ýaly azaldy diýip Aşgabatly ýaşaýjy 78 ýaşly pensioner Abdullaga aýdýar.
Onun aýtmagyna görä awtobus duralgylarynyň azaldylmagy esasan garrylar, pensiýa ýaşly adamlar, çagaly eneler üçin uly kynçylyklary döredipdir. Bir elinde çagasy, bir elinde azykly sumkasy ýoldan barýan çagaly eneni göreninde onun awtobus duralgasyna barýança ýene näçe kösenjekdigi ýüregiňe gyýýar. Zordan ýörep elini kölegeledip duralga çelli näçerek ýol galandygyny gözü bilen ölçýän garrylara mazdal. Ýöne olara edip bilje kömeň ýok. Duralgalaryň arasy gözü bilen ölçärden daşda durýar diýip Abdullaha aýdýar. Şeýle ara saçylan duralgalar Baba Annanov köçediniň, Göregli köçediniň ornunda has hem göze ýyllar. Baba Annanov köçediniň Oguzhan, Atamrat Niyazov köçeleri bilen ketişen çatyrklarynda köpürleriň gurulmagy bilen duralgalar bir-birinen has hem daşlaşdy. Göregli köçediniň Atamrat Niyazov şaýoly bilen ketişen ýerinde ýerasty geçeläriniň gurulmagy bilen bu köçäniň ornundaky duralgalar hem azaldyldy, hem arasy açyldy diýip ol sözüne goşýar. Andalip köçeniň orunda ýaşaýan 60 ýaşly gözel daýda bolsa, duralgalaryň azaldylmagynyň taşary Andalip köçeniň orunda gurulan duralgalaryň ýolagçylar üçin juda oňaýsızdygyny, olaryň ören belent ýerleşdirilip, awtobus durýan asfalt ýola düşülýän ýerleriniň hem tiýipmançakdygyny ňygytýar. Garly türçe kowalarda duralgalara minmek garrylar üçin ulalada. Eýdip telim basgançakdan ýokary galyp oturaýdan awtobus gelen wagty düşmek alada. Käte basgançaklardan düşüp awtobusa barýançaň sürüjiniň ýolagça garaşman maşyn türüp gidiberýän halatynyň hem bolýandygyny gözel daýda aýdýar. Andalip köçeniň orunda ýerleşen balyk dukanynyň golaýyndaky duralganyň bolsa, kiçi etrapçanyň aralygyndan gelýän asfalt ýol bilen ýanaşyk gurulandygyny, kiçi etrapçadan uly ýola çykýan maşynlaryň ýygy üzülmeýän pursatlarynyň bolýanlygy sebäpli ýokardan gelen awtobuslar bu duralgada kadaly saklanyp bilmeýändiklerini hem görse bolýar. Olaryň käsi maşynlaryň gatnawy üzülüp özlerine ýol berilýänçäler garaşyp dursa, käbirleri kiçi tarapçadan çykýan maşynlar sebäpli duralga ýetmän saklanýarlar da ýolagçynyň maşyna minip ýetişärine hem garaşman gidiberýärler diýip ýolagçylar aýdýarlar. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Hormatly radio dinleýijiler, habarlar günneligi gepleşigimizi Azatlyk Radiosynyň Türkiýede habarçysy men Döwlet Baýhan dowam etdirýän. Türk raýaty ýa-da başga daşary ýurtlar bilen durmuş guranlaryň Türkmenistana barandan soň ýygyna dolanmakda kynçylyk çekýänligi häli habar berilýär. Olaryň käbirine hiç ýyly düşünürsiz ençe ýyllap ýurtdan çykmak gadanyny oýlaýar. Käbirinden bolsa goşa raýatlykdan çykmagy talap edilýär. Howpsuzlyk sebäpli adanyň efirde agdalmadlygyny soran şeýle ýagdaýyň goloýdaky pidalaryndan bolan bir dinleýijimiziň berýän maglumatyna görä, ol ejesini görmek üçin goloýda Türkmenistana baran makaly, onu ýygyna Istanbula maşgalatynyň ýanyna göýbermändirler. Oňa Türkmenistanyň daşary ýurda 3 ýyllap çykmaly däl diýen gadanyny oýlaýar. Ol muň sebäbini türkmen resmiýetlerinden soranyna hiç ýyly düşünürş berilmeýär. Ol türkmen resmiýetleriniň diňe bolanok diýdikmi, bolanok diýmekden başga düşünürş bermeýändigini aýan edýär. Oň çaklamagyna belki bu özünün goşa raýatlygy we gaty köp ýyllap Türkmenistana barmany bilen baglanyşykly bolup biler. Şeýlelikde ol eýen bir näçe aýdan bäri türkmen resmiýetleri tarapyndan Istanbuldaky maşgalatyndan aýra ýaşamaga mejbur edilendigini görüň berýär. Ol özüne Türkmenistanyň we Türkiýanyň raýatlygynyň bardygyny ýöne türkmen pasportynyň köýüne dälle täzedigini belleýär. Türkmenistandan daşary ýurda çykmak gadaganynyň goýulmagynyň ýyzýandan özüniň Aşgabatdaky Türk konsullugyna ýüz tutanlygyny aýdan zenan, ýöne olaryň özüne bu ýagdaýlar Türkmenistanyň içerki meselesi we biz oňa goşulşyp bilmeýäs diýip jogap bermek bilen Istanbuldaky türk adamsy bilen çağalaryna gowuşmagyna hiç ýyly alada bildirmändigini öňe sürýär. Türkiýedäki maşgalatyň ençe gerek başta türkmen konsullugy bilen degişli türk edaralaryna kömek sorap ýüz tutanlygyna ýan edýän zenan, ýöne şu wagt içenni hiç ýyly netije alınmandygyny görüň berýär. Zenanyň aýdyşyna görä, bulardan daşary türkmen howpsuzlyk gurulunyň işgärleri onu bir gün edara çağıryp, oň mobil telefonuna alıp o ýerde bütün sosial ulgamlardaky ýazan we gören zatlaryny berk barlygdan geçiripdirler. Oň gurrun berişine görä, türkmen resmiýetler şeýlede Türkiýede maşgala agdalary bolan bir näçe adamy howpsuzlyk gurulunyň jaýyna çağıryp, "Inhasen line sosial ulgamdaky ýazan zatlaň" diýip ýurtdaky we Türkiýedäki ýagdaýlar, owadaky gep gurrunlaryna edilen ödara gurrunlary sebäpli adamlary berk sorak edýänliklerini, adamlaryň gözüni gorkudyp, olary sosial ulgamlardan daşlaşdyrmaga synanşanlygyny aýdýar. Ol line sosial
sosial ulgumyň Türkiýede işleýän maşgala agdalary, tanış bilişler we dosýarlar bilen aragatnaşyk saklap bolýan ýeketek internet aragatnaşyk teristesi diňe aýan edýär. Ýöne oň aýtmagyna görä, olam häzirki wagtda Türkmenistanda geçirilen berk gözegçilikler sebäpli gaty haýal işleýär. Köp ýyllap bizesiz işläp Türkmenistana dolanandan soň 5 ýyl deport goýulyp, möhlediniň dolmagynyň ýandan ýene Istanbula gaýdyp gelen efirde adynyň tutulmalygyny haýyş edip, Azatlyk radiosyna interwýu beren bir türkmen migrantyň aýtmagyna görä, ýanky maşgala aýraçylyklaryna köp duş gelinýär. Ol aýtada türkmen durmuşa çykyp çagaly şu bolandan soň gezmäge ýa-da başga sebäpden baranlaryň Türkmenistanyň aeroportda berk soraga çekilýändigini. Näme türkmen durmuşa çykdyň? Türkmenne erkek galmadymy? Türkmen durmuşa çykyp näme öz türkmenini biýawra edýän? Şunça wagtlap näme üçin watana gelmediň? Türk raýaty bolanda näme? Adamyň türk bolanda näme ýaly äsgermetçilikli gep gürünlere duçar edilýändigini. Hut özüňem bir näçe gerek şeýle waka şaýat bolandygyny bildirýär. On gürün bermegine görä Türkiýede durmuşa çykyp maşgala bolup Türkmenistana wiza alyp bilmeýänler ýaly şol watyň özünde Türkmenistana barandan soň ýyzyna goýbermän saklanýanlar ama däl. Yer gelende belläp geçsek aýdylyşyna görä köp ýyllap Türkiýede işleýän zähmet migrantlarynyň käbiri yerli raýatlar ýa-da başga ýurtlaryň raýatlary bilen durmuş gurýarlar. Gepin gerdesine görä belläp geçsek Türkmenistandaky resmi metbuatda Türkiýedäki türkmen migrantlaryň meseleleri barasynda söz açylmaýar. Şeýle ýagdaýlar bilen baglanyşykly degişli edara da resmilerden haýsam bolsa bir kommentariýa almagam Azatlyk radiosyna başartmaýar. Gepler Azatlyk radiosu. Habarlar günneligimizden leýärsiňiz. Türkmen metbuaty Serdar kärhanasyna açylan täze bölümüň her ýyly işilen nak ýüplüğüň 13.000 tonnasyny öndürmäge niýetlenendigini habar berýär. Elbetde Serdar kärhanasy bilen Kaki etrawynaky Serdar nak ýüplük kärhanasy barada gurrun edilýär. Şoňdan bir wagtda Türkmenistanda hemişe täze gurulan fabriklara pagtanyň ýetmesiligi edýänligi hakynda habarlar çykýar. Mundan olar öňkü prezident Saparmurat Niýazow pagta ýetmeçiligini boýuna alypdy. Golaýda bolsa prezident Berdimuhammedow hem pagta ýetmeçiligini boýuna aldy. Hem Türkmenistanyň yer bar, suw bar, daýhanlar üçin ähli mümkinçiligini döredilýänligi aýdylýar. Şoňdan birlikde de pagta ýetmeçiligi dowam edýär. Munyň sebebi näme? Biz bu arada Aşgabatly synçy Amanrat Bugaýew bilen söhbetdeş bolýarys. Amanrat, siz daýhanlar bilen duşýansyňyz, görüşýänsiňiz, eýsem pagta ýetmeçiliginiň sebebi näme? Bir sebäbi Türkmenistanyň zähmeti ýoly goýmakda bir bazar iqtisadiyetine geçmekde ýylyň sürüjüňlüge salyp gelýär, dille şowadalar berilýär. Bazar iqtisadiyetine geçmegi hakynda iş bilimine bolsa şol amal edilen meselem Türkmenistanyň öňkü prezidenti Niýazow ýeriň hakyky eýesini tap bilmänligini ýyl ortalaryň boýuna alypdy. Şol bir wözünden gurrun ýoksa bolmasa ýeriň hakyky eýesiniň kimdigini her kimçe bilýär. Ýeriň hakyky eýesi daýhan. Galberse bir ýyldan tähel uğrawadyr. Ýurdun häzirki döwlet başçysynyň yerleri hukuky berilmeligini berýärligini maksatly ýöne haýt şol söz häzirlikde amal edilen öňkü o hozurlu pudonunu da beýlek pudoklarda da döwlet monopoliýasy gittikçe gullaya ötýär. Meselem parça planyny Türkmenistanyň bolmanlar 1 milyonyň köprek parçany öňürme anglýanyň mümkinçilik bar. Şoňa yeremma şoňa ýeterlik iş güýjemma yerler hukuky berilse ondan da daýhanyň eliniň güçsüzlenmek metodundan el çekilse. Dogry, Amanrat'ın bir Azatlyk radiosyna interwýu berýän ýa habar ýetirýän daýhanlaryň hem köpüsi siziň aýdan pikiriňizi aýdýarlar. Eýsem bir ýerde päsgelçilik näme? Prezidentimiň yerleriň hasyrlygynyň pessigini, şo hojalyklaryň netijeli işlemeýänligini boýuna alyp dur. Ikinji tarapdan o hojalygyň meseleler çözülse, gaty köp adam işli boljak, gazançly boljak. Bir ýerde päsgelçilik näme? Näme üçin daýhanlara yer ygtyýar berilenok? Siz ýazy çokmunda pikiriňizi aýtsaňyz. Men şun sebäbini düşünüp bilen okul sebäbi hakyky elini kan awarçy edip tähmet etýäne bu daýhan ýene de şoňa berilmeli we bir ikrar edilen kanuny zaten şol daýhany bermekden saklanýar. Aslynda bu sebäpden şol etber zamanasynda ýa-da dowam etýär. Meselem şu Oktyabr rewolýusiýasyndan soňra kommunistleriň de ilkinji kabul eden dekreti yer hakynda dekretdi. Şonu yeri daýhanlara bermek hakynda
zar çekilip, ıglan edilip, yonu şol etti, devam eden 74 yılının devamını amal edilmedi. İnden ben sakımsak bolsa yurda yol başçılığı yani yukarı eşelonun adamların erkin zahmet çekmeni, öz zahmetini, özünün bahak etmeni yaydanayanlar mı kadip krediyen sebebi bizde in korkulayanlar bunu niyafa iyi ortalığı boyunlanıp televizyonda neyse ve kayıtlamaydık. Adamların bayamağından korkuyorlar. Büyük sebebi. Başka da bir sebebi var. Adamların bayamağından günahması özünden şeminnetli yaşar adamın öz hak hukukunu korumanından çekinýärler. Başta yapıştaydı. Hormatly dinleyijiler, Aşgabatly ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeşligimizi dinlediňiz. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündəligi programmamız. Hormatly radio dinleyijiler, men Şaýmerdan Ulumrady Kabuldan siz bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Awganistandaky hawa güýçleri gündäki Awganistanyň Ningarhar welaýatynyň Açyn atly etrabynyň Mo'mindere atly dağ jülgesinde ýerleşen Islam döwleti atly toparyň harby merkezini iň uly bomba bilen zarbalady. Daişçilerin saklanyan tüneline atılan bombanyň agramynyň 10.000 kilogramma golay bolandygy aýdylýar. Ähli bombaların enestip atlandyrılan ýadro bolmadyk bu bomba uruşda ilkinji ýola ulanýlypdyr. Awganistanyň prezident idarasynyň ýerden beýannamasynda ma'lum edilişine göre bomba zarbasy urulmadygyndan öň Awgan hökümetine duýdurylypdyr. Yerli hakimiyetlere habarly edilipdir. Şo sebäpden asuda ilata bomba hüjumynda ziýan ýetmendir. Awganistanyň goranmak ministerligi Açyn etrafynda amala aşyrylan hawa hüjumynda 36 Daesh militanynyň öldürilendigini habar berýär. Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň ýarag we harby enjamlary weýran edilipdir. Ningarhar welaýatynyň hakiminiň medbugat wekili Ataullah Hogyany güýçli bombanyň zarbasyndan Daeşçilaryň terroristik merkeziniň ýumurlandygyny bellidi. Açyn etrabynyň Mo'mindere atly sebitiniň Esetkhil atly ýeri Islam döwleti atly toparyň iň muhim penajaýy bolupdyr. Dağ jülgesinde bukunmak üçin Daeşçiler tünel gazypdy. Guwaklar döredipdi. Düýün akşam Daeşçilaryň Ningarhar welaýatyndaky harby bazasyna Amerikan hawa güýçleri iň uly bomba taşlady. Onuň netijesinde Daeşçiler köp helakçylyga uçrady diýip Hogyany aýtdy. Daçyn welaýatyny Maman Darýardan Esetkhil simeki Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň Pakistandan Awganistana gelýändigini Awgan resmileri dawa edýär. GBU 43 kısımlı bombanyň atılan yeri Awganistan bilen Pakistanyň arasyndaky dawaly serhedin golaýynda ýerleşýär. Awgan armiýasynyň ýürütük güýçleriniň 1-nji polkunyň sözçüsi Ahmet Jawy Selimiň aýdysynça bomba zarbasynda onlarça Daeşçi helak bolupdyr. Daeşçilere garşy harby operasiýa dowam edýär. Islam döwleti atly toparyna garşy geçirilen hüjuma Birleşen Halkara güýçler hem gatnaşýar diýip Ahmet Jawy Selim bildirdi. Buzurgtarin bomba hoda istemal kadan alyotoy ki moda Birleşen Halkara güýçleriniň Awganistandaky aýgytly goldaw missiýasynyň wekili general John Nicholsonyň aýdyşyna garanda Daesh militanlarynyň saklanýan tüneline taşlanan bomba netijeli bolupdyr. Bu bomba aslında tünel we guwaklary weýran etmek üçin ýasalypdyr. Daesh jeňçileri bilen Özbegistanyň Islam harekatiniň agdalary hyzmatdaşlyk edýär. Islam döwleti atly toparyň jeňçileriniň arasynda daşary ýurtly militanlaryň bar diýip general belledi. So Daesh, they also have membership from the Islamic movement of Uzbekistan. Awganistanyň prezident idarasynyň sözçüsi Şah Huseyn Murtazawi Daesh militanlarynyň merkezine hawa zarbasyny urmagy Awgan hökümetiniň Birleşen Halkara güýçlerinden sorandygyny aýtdy. Bomba zarbasynda asuda ilata ziýan ýetmendigini Murtazawi sözüne goşdy. Komak hemkaranyň beýnelli hamleýe hawaýy surat bigirer. Ningarhar welaýatynyň Açyn etrabynyň Daesh jeňçileriniň uly merkezi bolandygyny Awganistanyň goranmak ministerliginiň wekili general döwlet weziri hem notady. Islam döwleti atly toparyň merkezine golaýlaşmak Awgan güýçlerine başartmandygyny general weziri boýun aldy. Daesh luy markaz we Daesh ijra kidala.
İslam Döwleti atly topar ilki bilen Awganystanyň Ningarhar welaýatynyň boý görkezdi. Daişçilerin Demirgazyk Awganystana da ýaýrandygyny yerli resmiler aýdýar. Demirgazyk Awganystanyň Faryab, Jowzan we Serpil welaýatynda da daişçiler terroristik hujumlary amala aşyrýar. Emma Demirgazyk Awganystanda daиш militanlaryny ýok etmek üçin ýeterli çare görülmeýär diýip yerli ilat nägilelik bildirýär. Hormatly radio dinleýijiler, şunuň bilen habarlar gündeligimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys.